Salam mehman doganlar. Iri dinleşler, kadırdan tomoşaçylar. Hereket atly türkmen oppozisiya güýçleriniň birleşiginiň informasiýon görüşdäki Türkmenim YouTube kanalynyň nowatdaky göni aýlymyna başlaýar. Mehman doganlar. Soňky döwürlerdäki köp sanly sensasional gepleşikler sebäpli kanalymyza gaty köp daşardan hüjümler gelip boğuşýar, hüjüm edilýär, her hili bolup kanala, onuň kanal bilen baglaşykly biziň hasaplamyza data girjek bolýanlar bar, her zat etjek bolýanlar bar. Ýöne tek allaramyz ok, ýöne şeýle bir ýagdaýy biz öwrendik. Käbir biziň bilýäňiz Türkmenim kanalynyň göni aýlymlarynyň ýolu goýulşy biziň tesvirçilerimiziň alyp barmagyna amala asyrlýar, kommentariýaçylarymyzyň. Şo kommentariýaçylar uruk durýar biziň göni aýlymymyzy. Köp sanly biziň esasy alyp barjy kommentariýaçylarymyzyň ýeňleşlerimiziň hasabynyň täsin bir görnüşde petiklenen sanawyň ýa-da petiklenen profilleň zatlaryň arasyna düşenini bilip kalyp. Sebäbi bir näçe sany tanşymyz aýtdy. Döwletdaşlar ýalyky kommentariýa ýaz, bir zat diýýär, "Ol näme üçin görnüň sen" diýip. Menem hakykatdan beretdim, hiç il görnüň. Onuň aýtdylar, şular ýaly ýerlerine seretip gördüm, şo taýda petiklenenler zatlar bardyr, şolaryň arasynda bolaýmasyn diýip. Onuň gördüm, o taýda da hiç zat görnüň ok ilki başda. Onuň nädip bunu diýdim, anyklap bolar diýdim bolan. Bir aýtdy, şol idi öz YouTube'dan girýän idi profiliniň nemesini şol sepini diýdi iýerden. Onuň şo sepini iýerenden soň diýdi, şoň nemesini seretip gör profiline. Şo petiklenen diýip ýazýarmy ýa-da blok edilen diýip ýazýarmy ýa-da nokma şo taýda seredäý diýdi. Ondan hani iýeriň diýdim, iýerdeler seredýän petiklenen diýip ýazdy. Men petiklenmek, yani biziň bilen baglanşykly bolmaýan zatlar bar. Diňe bu petiklenmekmi? Muň bilen baglanşyklymy? Ýok. Mundan naşary meselem köp sanly kommentariýa ýazýan, köp kommentariýa wagtynda gelen. Efir gutarýa, efir ýapýan, doly kommentariýa. Ýöne soň ol kommentariýany halk köpçüligine ýetirip bilenmek. Bolanok ýetirip bolanok şolar ýaly mümkinçilik ýok. Ol elbette bir ýerde şolar ýaly göni efir wagtyndaky ýazyşylan zatlary görköz diýip bir neme çykba, ýöne otaýam olar ýaly bir hemme zat neme baranok. Şol efirden çykýan çaň näme bolsa şonuň görközi. Başga zat görkezanok. Şoň üçin şolar ýaly käbir tehnik päsgelçilikler bar. Aýplaşma. Ýöne şonda nesip bolsa biz enjamlamyzy has howpsuz, has kämilleşen görnüşde täzelemäge dowam edýäs. Nesip bolsa biz halkyň ýanyna ilgili informasiýon görüşde. Biziň işimiz informasiýon görüş. Ýani şu Türkmenim kanalyna edilýän zat informasiýon görüş. Şoň üçin käbirler ýazýar, döwletdaga näme üçin siz protest edeňiz ok, Ýewropada ýaşap, size näme päsgel berýär diýe. Näme üçin edeňiz ok protest? Indi şeýle bir zat bar. Protest näme üçin edeňiz ok? Protest diýilýän zat bir sen meydana çykandan soň alyp ýatmaly. Biziň prinsipimiz şeýle. Eger sen alyp şu bir çykanda alyp ýatyp bilmejek bolsaň, ol käbirler ýaly oýnatgylar bar. Olaň üstünde olara akyl berýänler, zatlar bar, tam maslahat berýänler. Olar Türkmen halkyndan, Türkmenistanyň bilenmek köýün ary barmy?
türkmenlerin üstünden güljek bolýarmy, näçe türkmenleri maskaralasalar şondan keyip alýarmy bular. Biz olar ýaly absurd bolgusa zatlar bilen meşgullanymyz. Haçanla yeri geler, wagt pursaty geler, hemmesini professional görnüşde nähili edilýändigini görersiň. Biz protest edip görmedik adamlar däl, ýa protestlere gatnaşmadyk adamlar däl. Şoň üçin edil häzirki pursatda o zatlara garaşmaň. Onuň näme üçin halky diýe şular ýaly ayaklanmaga, gozgulama diýe çağıran ina şu häzirki şu Ukraina uruşy bir pursat, şu pursatda bizim Türkmenistany doly, garaşsyz, erkin, hiç kimin guly bolmaýan ýagdaýda şular ýaly şu samsyklardan halat edeli. Paraxor Putin we şoň galtamanlarynyň halat edeli zat şu pursatdan peýdalanyp Ukraina siýasatynyň içinde bizim goşulýan diýenler bar. Her zadyň wagty bar, her zadyň pursaty bar. Ukraina aýratyn mesele, Türkmenistan aýratyn mesele. Şoň üçin howlukmalar. Onuň käbir adamlarym şular ýaly bilýär biziň aramyzda ýaşlar amma zatlar birazcık tejribeleri o diýen bolmayan käbir eginleşlerimiz, ýürekdeşlerimiz zatlarymyz bar. Olaram aýdýar. Döwlet diýär şu edýän işleňizi halka birazcık azadyk diýär aýdaýsaňyz diýär. Ýetiräýseňiz sebäbi şular ýaly gıýbatçy heleýler ýaly haridi hiç ýerde geçmeýän käbir süpükler, gedaýlar azaboçenni satanyň arasyndan eşitip, satanyň arasyndan gürläp, satanyň arasyndan dünýä durmuşa baka berýänler şular ýaly size tökme datýarlar, size söýýärler, eýle beýle zat gaty gowy olar ýaly diýenler. Sebäbi olar öz hilini, mertebesizligini, özüniň zymanynyny, çöpdüýligini şeýdip sogat edýär. Şular ýaly esse gowy, özüniň kimdigini görkezse gowy. Asraýnyk bilen ýeriň astyndan hereket etse näme etjek Hudaý saklasyn? Şoň üçin gaýtan gowy begeniň. Gowy. Gowy men şoň üçin şeýle baha berýän bu zatlara. Onuň inni edilýän işleri näme edip ber? Bu zatlary näme üçin paýlaşamyz? Özümüz üçin şol näçe ýyllap ihlas siňdirilen şol işleň, proýektleň bir ömür berildi bu işlere. Bir 25-26 ýyl, 27 ýyl bu işleň içinde. Inni bu öz goltugynyň porsuny ýyskap, başy aýlanyp, ýa öz türsüsini ýyskap, başy aýlanyp näme etjegini bilmän ankasy çaşyp, adam satyp, daşary ýurtlardaky türkmenlerden allap, pul alyp, gabat gelen bir janlaryň deşigi bolsa şoňa girjek bolup ýören bir topar bu zyňyny şagal sürse näme diýenler? Olaň gije bilen, olaň provokasiýasy bilen biz inni şol öňkü ýatan ýer ýagty bolsun, Awdukulyýew aga bilen bile görülen taýýarlykda häkimiýete bir ýerdin alanda biz satyldyk. Satylmamyzyň sebäbi inha şu günkü günne öjüp durýanlar, provokasiýa we yalan propaganda edýänler bar. Bular näme diýär? Hiç de deden olar diýenden majawatyna, gyjalatyna, şolaň arlygyna, hilegärligine çydap bilmän biziň aramyzdan, biziň planlarymyzy bilýän adamlar toý märekede gowy balyk gözmedik suwdan, ak suwdan içip, şoňa da çydap bilmän käbir adamlar duýgularyny
saklap bilen oga, özüni erketip bilen oga içenden. Şol ýerde inha görürsüňiz şeýle beýle şey ders beýders diýe bolun şapaladyp men agam bilen bile bütün şol işi Türkmenistanyň içinde amala aşyrmaly etmeli adamlar bütün şol gurulan sistema şol bir ýurtda üýşüp garaşyp oturan şol güne garaşyp oturan gaýwana gurulan hökümet da temmeti şolar ýalaky puja çykdy. Hem üçin şolar ýalaky gizje-gizjelere, gyjalat berýänlere jogap berjek bolup, bir zada suwud etjek bolup. Olary günne 5 wagtyna däl 50 wagtyna ipleseňem olardan adam bolmaýar, olardan adam ýatap bolmaýar. Adama meňdeş adam tetelle adam ýatap bolmaýar. Olan bolup berşi, özüni alyp barşy, gürleýşi, sypaty, hemme zady öz karakteristikasyny dolu edil. Aýan içi ýaly, aýnada gören ýaly. Ine aýnada gören ýaly, ýani olar aýna tereden wagta aýnada özüni gören başga zady görýär. Şoň üçin şeýdip absurdatlar bilen meşgul. Onları oynayan hocaýynlary ýa-da provokatorlary, baş provokatorlar zatlar, eýle beýle adamlar. Ni adamçylyk häzir tema geljek, mehmanam aljak. Şoň üçin bir düşündürüş berýändim, gaty köp şolar ýalaky haýyş gelip bokşada. Şoň üçin meselem käbir şolar ýalaky gurrunlar zatlar olýar diýär. Ay diýär Abdukulagan niýe menem tanaýadym diýär. Bir aýdýar Abdukulagan diýär men kitabyny okudum bolýan ýa ol siziň aýdýan zatlaryňyz diýär kitapda ýok diýär. Inni bir döwlet sirýaly zatlary näme üçin adam kitapda ýazsyn? Onuň kitapda ýazmagy mejbur däl, olar ýaly mejburet ýok. Sen bütün syýasy sirlaryny kitapda ýazmaly bilen zat ýokdur. Ýa-da ay Abdukulagan gowy tanayan eýle beýle Abdukulagan maňa diýmedi. Saňa şolar ýaly gurrun bermedik bolsa, diýmek şolar ýaly işiň edilmedi bolýarmy? Sen bilmeden onda hakykatda şeýlemi? Sen şol işiň standardyny goýan şeýlemi? Yaman täzin adamlar bar o biziň aramyzda. Hiç kime göňüne ýeten ok. Hemme zady men bilýän, hemme zady men nemedýän. Edip gören işine edýän bolýan absurd. Başka hiç zatlar. Provokasiýa, başka hiç zatlar. Mine düşünüp bilen ok bar. Bular näme bulan bir durmuşda zatda bir hakykatdan bir gowy ýa-da erbet bir prinsipi barmy ýokmy bellidir. Düşnüksiz çöp çalama vuruşup şolar ýalaky nemedip berler. Alda göňetmeçilik eden bolýarlar, ýene birini göňetmeçilik eden bolýarlar. Göňetmeçilikden başga hiç zat ýok. Inne aýna seret diýjek bolýan aýdýan aýan gaýdyşym ýaly. Bular aýna seredeni özüni görenok. Iň esasy problemi şol. Bilemok başga zady görýär bular aýnada. Şoň üçin şolar ýalaky bir aňy zady çaşan adama sen hakykaty nädip düşündirjek? Düşünmek islemeýän ýa-da wapşe şonu düýbünden şonu düşünüp biljek bir ukyby bolmaýan üçin hakykatlary paş edip oturmaga, hakykaty düşündirjek bolup oturmaga, bir belli bir zähmet çekilip sebäbi bu işiň jogapkärçiligi diňe bizde däl. Bärde halkyň ykwaly, Türkmenistan döwletiniň ykwaly, bütün dünýädäki Eýrandaky, Turandaky, Türkdäki, Irakdaky, Siriýadaky bütün türkmenleri öz işine alýan şolaň ykwalyny üç göçük. Ewraziýa materiýa däl tutuş dünýäň syýasatynyň uğruny, formatyny, görnüşini üç göçük işler, taýýarlyklar edilip inni inson köpgide yetilenne şolar ýalaky götü okly, geday özüni oňarmaýan porsap beren dünýä götünden teredip, götünden diňleýän, aýdylýan zatlary şeýle mahluklaryň gizje-gizjesine, gyjalatyna teredip şu edilen ähli işleri paş etmeli. Ýene türkmenleri
Türkmenistan döwletini we beýleki dünýädäki türkmenleri şular ýaly samsyklan gizje-gizjesine gidip şolary ýene bir 30-40 ýyl başga görnüşdäki bir gulçylyga mahrum etmeli. Gızmalyk etmäge gerek ýok. Döwlet açykda şolara bir jogap bersene. Şolara ýaly gürlemeli diýaly etsene eýleýdi. Näçe olaň wezipesi şol. Olaň tebigaty, olaň guruluşy şol. Olar başga hiç zat bolup bilenok. Bir poslu demire getirip eliňize berip, inha şu gyzyl altyn pullaşy. Şoňa da plança manat, plança dollar, inha şoň kilesine diýip sizden şonu altın ýaly kabul edip altın bakasından sizden pul aljak bolsalar, siz şonu kabul edersiňizmi? He? Şonu kabul edersiňizmi siz? Eger şonu kabul edebilýän bolsaňyz berekellah size. Şoň üçin bu absurdlyklary ilgün bäkitli iş ýaly kabul etjek bolmak, ettirjek bolmak ýa-da inha bir Muhammed diýýär diýip bir tentek var. Şoň bilen baranşykly biri bir zat ýazdy. Pamflet, bir humor degişme esasında tariflama. Ondan biri sesi berýär, biri video berýär, da diýär, "Ağam şonu men özüm gözüm bilen göreýin. Şonu ber men okap göreýin." Düşünemmi? Näme üçin? Okolly, dogry dämi? Okolly. Ýok, men gayratly, men senden has goýan, men şol işi has goýan di. Erkek ýaly söz ber, tutuş teksti sana iýereýin, oku goýaly kanalla. Gürrüňi ýok. Ýöne bu işin içinden monjuk gözlemek näme gerek? Men şonu düşünemmi. Ha? Ýöne şonda diýdim bolýar. Bir programmany men öwrenip bilsem, tutuş şol original ýazylşy ýaly men ekrandan şonu demetjek. Berjek, görkezjek halka. Eger şu pamfleti bize iýeren awtor şunu kabul etse, şu teksti original bolşy ýaly edip ekranda görkezmegiň bir size nemesi barmy, ýany barmy diýip sorajak. Eger de ýany ýok bolsa, men şol teksti bolşy ýaly edip görkezjek. Ondan soň nähili gepiňiz zadyňyz galar. Men şonu düşünemmi. O siz şolar ýaly ýetdiren gutoranmy, düýeji ýaly bir tentekden haray gözleýän. Şonu halaskar etjek bolýan. Adam özüni halat edebilmedik. Tentek aho. Muhu kantuşka diýip ýöne ýaraýdanoklar. Adam tanandy. Ruhnama bilen ýatyp, ruhnama bilen turupsyňyz. Ay şunu söýlap, näme dilli, eýdilli, beýdilli. Hiç adam bilenok. Şunu söýlap näme edili? Şunu söýlap biriniň aşagyna ýatyrdyňmy? Şunu söýlap edilen zatlar bilmeýän bolsaň. Ay görkezsinler da, aýsynlar da, näme etsinler de. Türkiýe döwletleri radio guramasyna tonalap iş edildi türkmenler bilen manaşyk. Ondan öňürtü. Mawtumuly Neşriyat Birleşigi Türkiýedäki Türkmenistanly studentlerin ýol başçylygynda beýleki türkü dilli halklardan bolan studentler bile gurulan Neşriyat Birleşigi, Mawtumuly Neşriyat Birleşigi 90-njy ýyly Ankarada. Intak TRT, Türkiýe Döwletleri radio guramasyna gelmeýänçe şo taýda tonalap iş edildi türkmenler üçin. Dünya Türkmenleri hereketi 1993-njy 94-njy ýylyň 21-nji martynda ýagny Ankara şäherine gurulan bir Nowruz bayramy ady, halkara Nowruz bayramy. Şonun Türkmenistan oglanlar, Ankaradaky oglanlar gurunady şol. Şolar ýaly gaýratly oglanlar bar bir. Oglan gyzlamy, diňe oglanlar diýilenler gyzlar ýok, zat gurun bolmasyn. Şoň üçin şolar şo taýdan döredi bu hereketler zatlar. Ondan Azatlyk radiosyna näçe ýyllap işlendi. Bütün sosial, syýasy problemalar, studentlerin problemasy, Türkiýede işläp gören, Türkiýeň daşynda, beýleki ýurtlarda işläp gören migrantlaryň dokument problemasy, maşgala problemasy, işläp ýaşap gören ýerindäki problemalar, yzyndan alanlar bilen baglanşykly problemalar, dereksiz
ýiten türkmenler gereksiz ýeten. Öldürilip zyňylan türkmenler, öldürilip zyňylandan soň tapylan türkmenler, howsarsızlan mazarlar bilen baglanşykly näçe gedek gepleşik edildi Azatlyk radiosunda. Inni bu zamsyklar, tentekler hiç zat edilmedik ýaly gürlen bolýarlar. Hiç zat eden oklar näme etdiler, şu wagda çen näme edildi. Sebäbi guş beyni bu zatlara düşünebiljek nemede de, derecede de. Sebäbi guş beyni. Sen diňe götüň deşiginden dünýä seredip şoňa görä baka berýän. Şo taýda nähili üýs gelýän bolsa, sen bar dünýäň şol. Şo taýda nähili eşitýän bolsaň, sen dünýäni gözüňe getirişiň, suratlandyryşyň şondan bar. Başga zat da. Onuň biz näme üçin deňsiz bilen deň bolmaly. Bu kakoýta bir zymynly süplük çöpdügi, itiniz bizeňne ady bolmaýan ne Türkmenistanda, ne Türkiýede, ne Ýewropada, ýene bir başga bir ýerde hiç ili itiniz bizeňne alınmaýan bu zymynly oýnatgulary biz adam ýerine goýup, awa bunları näme etmeli, reklam etmeli. Näder şu diýen adamlary mümkinçilik bolsa da, nesip bolsa birine ýurda dolanyp hemme zady düzeldenimizden soň şolary ýerüýte çagyryp oturdup Türkmenistanyň telekanalyna, halkyň öňünde şolary gürletdirjek. Özüm şol gepleşigi alyp barjak. Men aýtjak, plan wagt şolary ýalaky siz kommentariýa etdiňiz, jedelleşdiňiz biziň bilen. Jedelleşdiňiz. Inhada netije. Şu netije nädik gelindi. Eger biz şowa sizi ýalakylan gyjalatyna, gijje-gijjesine gyzyp özümizi ýitirip hemme plany paş eden bolsa, ýa-da bir şol bütün ilgün bähwetli edilýän işleň üstüne aşşak, syryna aşşak, tähelçe bir ýerde bir aýamyzy gyýşyk batyp ýa emosiýa bilen ýalňyşan bolsak, şu zatlar bolardymy? Şu zatlar edilerdimi? Şu edilen işlerden diňe halk däl, sen ýalaky provokatorlar, sen ýalaky haramzada kezzaplar. Siz Türkmenistan döwleti üçin göreşmeň deregne Türkmenistanyň watandaşlaryndan pul alyp, allap, ýok, türmedäki planyny türmeden çykarjak, plan ýerde işläp berýän wezipesini beýgeltjek, ýa has gowy işe ýerleşdirjek, onu etjek, bunu etjek diýip bur topar pul alyp, şol pulu şoýny ansat gazanja haram pulu mesliňize çydap bilmän, bize tarap ulaýaňyz, bize tarap üýýäňiz, deme gelip öňümüzi ommalýaňyz. Biz oğlunçy däl. Bizim olar ýalaky näme? Hudaýa şükür, maşgalamyz, şagamyz, hemme zadymyz bar. Hemme zadymyz ýerleýär. Tebigi ýagdaýda. Tebigi bolmaýan hiç zadymyz ýok. Tebigi bolmaýan hiç zat bilen hem işimiz ýok. O haramçylyklar zatlary bilen ona aýry işimiz bolmady. Mundan soňam bolmaz. Sebäbi bir iş başarjak bolsaň, öz durmuşyňda ola iýilgin ýakitli göreş, öz durmuşyňda başarjak bolsaň, sen tebigat bilen garmoniýa sazlaşyk içinde bolmaly. Allah Taala kada kanuny bilen sazlaşykly bolmaly. Özüň haramzada bolup, päleýäman bolup, goguzada alyp bilenmok. Bumerang by, näme sen şoň gaýtardyň. Durmuşyndan bar. Şoň üçin inni bu soraglara, zatlara men jogap berjekkä. Şu iň soňky düşündirşim bolsun size. Häzir salamlaşyp soňundan myhmany aljak nesip bolsa. Awa. Şu taýyk men efir çakylyp diýip ýazaýyn. Ekranda onlar bizim bugünkü temamız. Häzir
salamlaşak, komentariýalara geçjek. Oňadan nepede dowam edip gelýän bir neme bar. Syýasy hem ykdysady bir şo taýda neme biznes bar. Syýasy biznes diýemizde diktatorlar öz syýasy oýunlaryny şol rıçak diýär edil şol ýaly o denlepäň üstünden amal aşyrýarlar. Şol wagtyň özünde de o denlepäň içinde bir korrupsiýa düzgüni ýoly goýulan gaty ösen derejede. Näme näçe durýar. Ondan ni gaty köp pul aýlanýar o denlepäň içinde. Bir nemäni gözüňe getirin. Bir ullukan targowy sentr, sowda merkezi ýaly. Ýöne müň haramçylykly adamzadyň bir wujdanyndan daşda bir görnüşdäki biznes bar müň içinde. O denlepäň içinde. O denlepäň näýligini size aýdyp oturmaga gerek ýok. Şo taýda sokulup, şo taýda tutsak edilen adamlaryň üstünden pul gazanylýar. Şolara eltilýän imitlerden, zatlardan, şolar bilen görüşmäge barýan howasarlaryndan, zadyndan, hemme zadyndan gowy edip şeýdip sıkyp peýdalanýarlar. Şol zatlar. Şu Türkmenistanyňky korrupsiýanyň iň kämilleşen görnüşi, iň aýlynç, iň rehimsiz görnüşi o denlepe zyndanlyň türmesiniň içinde dowam edipdir. O denlepe diktatorlaryň elindäki şular ýaly pritment hem syýasy hem ykdysady. Şoň üçin şu iki temamyz o denlepe Türkmenistanyň diktatura hökümetiniň iň kämilleşen zyndan biznesi. O denlepe paragorluň akademiýasy. Sebäbi o taýda oýlanyp tapylan para almak üçin şol bennileň özünden, bennileň biri-birinden, bennileň dogan garnaşyndan, tanış bilişinden para almak üçin oýlanyp tapylan tilzimler, goýulan düzgünler zatlar bar. Hudaý saklan. Şeytanyň aklyna gelmeýär, kellesine gelmeýär. Inni häzir salamlaşaýyn. Watandaşlar bilen, tomaşaçylarymyz, alyp barjylarymyz bilen onuň nesip bolsa men myhmany aljak, myhmany görületjek. Häzir göreýin. Myhman geldimi? Myhman gelen bolsa häzir men efire aljak. Kartal. Assalamu alaykum Döwlet aga diýär. Salam. BMW diýip bir tomaşaçy Assalamu alaykum diýär. Salam. Rusy Ramazan Cuma Kartal Rusy Salam döwlet arma göre diýär bar bol Rusy özüňe marma haja bol. Ferhat Taşçı oglu diýip bir Taşçı oglu diýip bir tomaşaçymyz. Men bu efiri öňünden gürleşip goýan adamym bilen etjek. Şoň üçin şu wagt studiýa biri geldi. Sepi görüp men almaýan seni studiýa. Näme? İşner diýip ýazylýar. Awa. Men almaýan seni.
Kartal. Yaman köp zat ýazypdyr bu kartal. Menne görünen ok, bärde görünýär. Aa, näme üçin? Bärde görünen ok. Hani? Salam aleykum ediz halkym, diňe öňe başyňyz dik bolsun, haramlara ýol bermäli we kaz ýollara hemde öz watanlaryny satana pul üçin we namusyny satanlara söz berip sözünden dönenler we olara ölüm diýe. Olara ölüm dilejeňe janyň saglygyny nile? Awa. Başka? BMW diýip bir tomoşaçy. Salam aleykum ýaşul gowmy, ýagdaýlaryňyz, işler, güýçler gowmy agam. Sizden orada sorajak mümkin bolsa. Gurbanyňly Ýaponiýaga gitdi diýdiňiz, hassa diýdiňiz. Şol barada näme başga, näme täzelik bar? Ölü habary ýok diýe. Şu temada biziň ýurdun içinden gyrgyderli ýagdaýda maglumat berýän hökümetiň özünde işleýän tanışlar wa tanışlar diýilende indi şu ýaly biziň bilen habarlaşýan, redaksiýa maglumat berýän adamlar bar. Şol adamlaryň berýän maglumatlaryny deňeşdirip görýäs. Awa. Eger hakykatan hem halk köpçüligine aýdar ýaly bir zat bolsa, onu biz hökman siziň dikkatyňyza ýetireriz. Gurban bolayım, ýagdaýy, haramdan ýagdaýy hakykatan hem aýlganç ýagdaýda. Dermanlar, zatlar, ukollar bilen durýar, ýöne haçan durur, bilemizok. Näme diýär türkmenler? Ýakma, pişersiň, gazma, düşersiň diýär türkmenler. Edil şol ýaly. Haramda Berdimuhammedow dekabr aýynda bundan näçe ýyl bol 2006-njy ýylda harammaşy Niýazowyň janyna kast edilişikde baş rolly boldy. Şonu baş rolly oýnady. Özü şoň ahyny alasy, şu wagtçe eden jenaýatlary, zatlary hemmesi şunu çüýretdi. Şoňa jezasyny çeker. Eger Japonlar bilinmeýän, edilmeýän hemme kişiň elleterli bolmaýan käbir medisina tiltimleri, zatlary we enjamlary, ferişdeleri şolar bilen şolar ýaly bir syna etseler aslında bu dekabr geçmez diýilýär. Ýöne dekabr geçmejek ýagdaýdaky şoň ömrüni ajaly bir ýene mart aýyna çenli allap bilemekler mümkin teknologiýa alymyň berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp diýip gürrüňär. Bizdiňe ýurdun içinden gelýän habarlary biri bilen deňeşdirip şolaň arasynda bir deňagramlyk bar bolsa şonu tapyp şo näme diýär zalataya toçkamy näme şol ýerinden size maglumat berjek bolýar. Käbirler ýaly ölmedik adam öldü diýmeýäs biz. Şoň üçin köp berden maglumat gelende onu köp berden 5-7 ýerden onu tasdiklatmaly bolýar. Ýöne saglyk ýagdaýy bugdan şonu bilýäs, bu %100 dogry maglumat. Oňdaşynda serdaryň şol riskin aýdyş ýaly serdaryň ýagdaýam gaty erbet, ganyny çalyşany dogry, saglyk ýagdaýynyň erbetligi dogry. Oň bilen baglanyşykly maglumatlar bar. Köp yerden tasdikladylandan soň netip bolsa onam biz siziň dikkatyňyza ýetirer. BMW awa häzirlikçe bu temadaky maglumat şundan ibarat. Inni beleki watandaşlarymyza geçýäs. Awa ştada
Ferhat Taşoğlu biri gülen bolupdyr. O yara diýen söze gülýär-de. Türkçedäki yarak ke soňuna yarak. Türkmenjedäki soňuna yumşak ge bar, yarak. Ve kardeşim bu çok eski bir söz. Yani Türkçedeki, kadim Türkçedeki eski bir söz. Yani bunu şimdi Türkiye'deki sokak ağzında kullanıldığı şekilde yani farklı bir tarafa çekmeye gerek yok. Bununla ilgili şakalar, makalar, videolar falan filan bir sürü şeyler var. Gösteriyorlar, ediyorlar falan ama yani ben seviyesiz buluyorum, kusura bakmayın. İrlan Miralov diyen tomoşaçymyz efiriň doňýara diýe hüjüm bolýar öýdýändiňe. Gynandaňam şeylerek ýagdaý. Näme bolsa bolsun, eliniň ýerde asmany çekden şular. Rusy şu taýda İrlanyň ýzynyň tesvir bilen jogap berýär. O taýdaky tesvir başga, bu taýdaky tesvir başga. Azerbaýjanly gardaşymyz çünkü adalet yok dünýäde diye. Dünýäde adalet yok. Näme üçin? Dünýäde adalet ýoklugynyň sebäbi dünýäde adalet ýoklugynyň sebäbi şulara ýalyky tentek köpçülük tentek bolanna we öz jelladyna aşyk bolanna inhaşy halka allap, halky talap, ýurdu talap, gawat gelen zady satyp özüne satyp bilen ok, näme üçin sebäbi özüniň bazarda geçerýäli bir zady ýok. Şoň üçin görüpçülükden töhmet atmak, şyltak atmak, provokasiýa etmek, halky çürkejek bolmak, şular ýaly zatlar bilen meşgul bolup örenlere aşyk bolanlar ýa-da Muhammed diýeji ýaly we şoňa meňdeş tenteklere aşyk bolanlar netije şolar ýaly bolýar. Dünýäde adalet ýok bolýar. Dünýäde adalet ýok bolmagynyň sebäbi şol. Sen öz ygtyýaryňy ýurdun, halkyň ykbalyny tenteklere berdiň. Tentek näme etsin? Haramzadadan ýagşyzada ýasajak bolmalylar. Tebigatyň kanunyň tersine gitmeliler. Kölegede ýaşaýanlar diýe. Salamu aleykum diýe. İyi ýaýnlar diýe türkçe. Sagja bol. Kölegede ýüreýänler gaharlanma döwletaga sakin bolýar, ýagny köşeş diýe etjek zat etjek zadyň ýok diýe adam gaharlanyp diýe. Gadam Oradow diýilen biri şu taýda bir tesvir alypdyr boş diýip. Gel men sana doldurup bereýin. Men ýokda şo doldurmagy. Boşlary. Gel men doldurup bereýin. Ondan ýaman gowurýan şo boşlary gel men doldurup bereýin. Ondan ýol bilen eşeğiň arasyndaky ýaly bolýar bilýän. Ondan ögürmäge, boýnuny ögürmäge, gaňrylmaga mejalyň bolmaýar. Ýollar bilen eşeğiň arasyndaky ýaly bolýar. Boş zatlar we şey gowet doldurup berýär.
Onda da sen ýallary, oýnatgulary. Kelam, döwlet bul aramyzda çykýan akylsyzlyň bolşuny köp erwet mysallar getirip düşündirdiňiz. Sag bol, aýdanlaryňyz aramyzdaky inniki ýalňyşmajaklara peýda bolar diýip düşünýän. Menem şol umyt bilen kelam ömrüň uzak bolsun. Çykmadykça umyt ba diýilýär. Bu watandaşlarymyzyň arasynda bir hili bir ýalňyşmaga höwesçiň, höwes bilen ýalňyşaýyn, höwes bilen bir özümi duzawa çukura oda ataýyn diýen käbir bir hili nemelerimiz bar. Aladalary başyndan adyk näme watandaşlarymyz. Şoň üçin kelam gadam özüňden habar berýänmi? Boş diýäňiz diýä, hawa şoň üçin aýdýana, ol häzirni ol profilini üýtgüdip gelýär. Başga profilden gelip ýazýar. Jogap taýýar, geliber, arkaýyn. Hiç gurrun ýok, gel. Gel. O studiýada geldi mehmanymyz, men häzir aljak seni iň soňky tesirleri okayan, soň tema geçjek. Nesip bolsa. Inne bir gitmäge o studiýadan gelip gidýän. Kelam taýy bol. Onu soýgala. Köp wagtdan bäri ýokdy onu soýgala gala. Aýla agşam bir topor biziň şular ýalyky. Bu garaşlar beýan edip bilýän. Türkmeniň aň düşünje taýdan gutormadygyny, aň düşünjesi şu dünýäň men diýen ýurtlarynaky adamlaryň aňryandan aýlanýan şular ýalyky biziň watandaşlarymyzyň bardygyny alyp barjylamaz. Aňrýany bilen suwud edýär. Eliniz ýüzüňiz dert görmesin, hemmeňiz sag bolun. Hakykata şular ýalyky baha vermek her kimiň işi däl. Düşünmek başga zat. Mene jaýdar baha vermek düýünden başga. Hawa ýoklaý diýe. Gadam bugün guruluşyk guruluny satyn alypdyr. Şo guruluy ýasan kampaniýaň ady Boş diýe, Germaniýa. Reis, hoş geldin. Salamu aleyküm Döwlet ağa, gowmuşsunuz? Wa aleykümselam Reis, hoş geldin. Gowmady? Canım sağmı? Sağmı Gowmy yurtunuz mu? gözüň gowmy? Yavaş yavaş. Bu haramlardan din olmaz, din bulmak, dinden bizler oldum şu haramlarda. Häzir sana söz berjek. Men şu bir 3-4 tane komentarý bar. Sen kovla çıkartsın, oğlun tepe çıkartsın berde. Narkotik diyesin. Hawa? Oğlun tepeni çıkartsın. Oğlun tepenin var ya, haykmanı o. Boş be men Häzir sana kızdırma. söz berjek şu temada aýtjak zadyň bolsa. Men häzir şu inni watandaşlar bilen naraşykly komentarýalar tamamlap, men sana söz berýän, sesiň ýapaýyn. Öyle. No soýgala. Russi Gurbanuly kukla, ýagny gurjak, oýunjak. Näme diýe? Kukla berbimiziň hemde serdar sıçagyň bir azasyk wagtlary galdy, gaty dogry azasyk. Olar bu zatlara gözleri yetenden soň ýurdu şu wagt ýumrup billiginden ýumrup berler diýe. Daşardaky oýnatgulardan peýdalanýarlar gowy edip. Götün tanap bilmeýänlerden, ýylyň götü bilen götde boljak bolýanlardan peýdalanýarlar. Bu ýöne wagty geldi. Bu soýgala aradaşrak da bynjylyk bolup oýundum, görsem gönefir, sag bolun diýe. Köp sag bolun soýgala, ömrüňiz uzak bolsun. Taja bol, toýuňda gaýtsyn. Indi mehruwanyň onlar tema geçýär. Bugünkü temamyz biziň
diňe bir haramdağın däl, haramdağdan öňkü harammaşy Niýazow döwründe de Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň öz bähkidine hedil edip ulanýan bir şolary alakay rıçak diýilýär, bir ulanýan pritmedi bar. Pritmedi. Şolar wagtyň özünde bir gyzyl ýumurtga gyzlaýan towuk ýalan go girdeýji getirýär. Hem syýasat aýdan hem şolary alakay biznes taýdan go girdeýji getirýär owadan nepe. Şoň üçin owadan nepe diktaturanyň syýasy hem ykdysady biznes akademiýasy. Bu näde bu derejä ýetdi? Bu nähili bu derejä ýetdi? Näme näçe durýar? Şu zatlary gelin onda biz häzir riskden diňläliň, riske söz berýäs. Risk söz sende gören eşdenini bilýäniňi aýt gardaş. Sesiňi aç. Risk doňýamy? Risk aç sesiňi. Ha boldy. Risk eşitýäň sesimi? Şoň üçin şu gün biz owadan nepede näme näçe durýar? Owadan nepe bilen baglanyşykly esasy aýdylmaly zatlar bar. Şolar şuň siziň dikkatyňyza ýeteris nedip bolsa, risk sesini açyp bilse, işin dynsa gelse, riskden habar alaly, riskde de köp habar bar. Risk saňa garaşýan. Ha. Açığı kapatacağım. Kapatma. Risk. Duyuyor musun senin beni? O açıldı şu an sesin. Men degen mok. On gibi açın kapalı. Açın kapalı. Sistemada problemi var. Büyük ya. Biliyor musun? İnan mısın? Ben en sonki iPhone 14 aldım şu an. iPhone 14'e ben gücüten yok. iPhone 14'ün gücüten yok bana. Her zaman gördüm. Bu karanlıktan din yok. Sen aylığınca adam. Söz sen ne? Risk. Näme görünüşlerinin giriş vartan aç başlayayım ya içeriden aç başlayayım mı? Daşından mı? Kaysından başlayayım? İsteyen yerden başla. Uruşta geneş yok. Evet. Turma kaldım Türkmenistan'da. Turma var mı? O defa hazır Edil Sizo yanıp kaldı. Sizo oldu. Mesela sana değil. Şimdi eskerle ulan başladılar. Eskerle ulanıyorlar. Bir produkta 500 manat tercih buldular. Girişi. Görüşme 10.000 manat. Telefon görüşme. Telefonu görüştürüyor. Bir yıldan gelip görüşecek oldu mı? Ona gelecek olsun $500. $500-600, $1000 var ya. Sutka kalacak olsun özüne bağlı. Puluna bağlı. Sutka kalacak olsun. Bir sutka. O da ne? Pen içinde kalıp oluyor mu? Var. Bu siyasalarla bağlanışıklı bölümde değil de başka korpusta, başka bölümde kalyan şeyle mi? Tapağı yok. Siyasat tutukları da şolara mümkünçülük veriyor mu?
Narkotik minister adam öldüren tapağı yok. Hemen şu. Size o kabul. Size oldu. O nefe size oldu. Ha, o aydı ver yine näme näçe durýar. Tamam eskerler aydan etmese de neme uğradılar. Mellege paktiği uğradılar. Şu esker şu pul almasa varta çıkamakta çünkü pul almasa pakta uğrut koyuyorlar eskerler. Summa var. Eskerin boynuna koyacağım. Berman pulu var. Her varata duran. 4 sene oğlan duruyor varatada. 4 sene çünkü her adama çünkü pul vermanı. Kardeş 4 tane oğlun 5.000 dolar getir bana. Opşa. İyilen durdu. Akşam neredeyse 5.000 dolar ver bana. Yani giyecek duranlar 7-8 bin dolar. Giyeceğin güçlü neme gidiyor? Pul gidiyor. Aragaça git hatırlıyor içinde. Aragaça. Onun o odun tepe kalmadı. Ha geldi ağa demiş de. Geldi ağa ifirat da. Öyle böyle dayık da. Yok, Geldi o golku galmady diýäniň, o golku odan nepen o golku düzgünler bilen häzirki düzgünleriň arasynda näme tapawut bar? Şondan bir aýtdy. önküde strogide. Önküde strogide. Önküde strogide. Yani şu an puan turmalara el koydular. Yok, öň berkdi diýen, berk diýen de öň pul bilen bular ýalyky satyn alyp bolanokdymy hemmeden? Yok. O bir yapılmıyordu. Ha. Şagalda, Sizo'da, Balnişin'de pul gidiyor ortada. Bir saat turmada günde mesela deyin 70-80 bin dolar yürüyor. Dolanıyor içinde bir turma içinde. 70-80 bin dolar. Bizim Türkmenistan turmasında. 70-80 bin dolar. Gowy biznes häbi. Dakto güçlü biznes. Parası turma etmek. Sizo, Şagal, neme Balnişin diyorlar ha. Anın şu turmalarda 70-80 bin dolar dolanıyor. Bir günde. Sen düşün. O nepada şonu 3 kat. Yani bu korrupsiyadan, paraxorlukdan kazanılan girdiği 70-80 bin dolar. Mesela değil, o nepada işten bir starşına üyünü var kor. Aşağında mini maşini görsen. Ayağın altında duran maşini bir gör. Giyin ağzını açarsın. Mesela değil. O denepede işleyenin, o denepede işleyenin, o denepede içinde arasaçılık ediyenin, için tüpüreyenin, şolar ýalyk bolsa ol başlıktan zatlan ýagdaý näilki. Sen onu Olara imperator ýarlar onu. İmparatorun güçlü olur. İmparatorun güçlü. Starsna'nın 2 heleği var. Bir tane öz hakkı heleği var, ikinci süygülüsü var. Kimin? Starsna. Onun yapıda içinde Starsna var ya. Starsna. He. Yine. Redovoy diyelim ama. Redovoy değil mi? Redovoy'un işlep duran nemese 2 heleği bir süygülüsü var. Starsna sonra Redovoy'un başında duruyan da. Redovoy şu an. Anın şuna 2 heleği var. Düşün. Aşağında duran maşini koşun kellene sığmıyor. 15-20 bin dolarlık maşin diyor aşağında. Neyden alıyor o adam pulu? Gel aile 12 bin, 15 bin, 12 bin, 15 bin manat coin puldan da. Hadi sana. O pullar. O denepe her kim işe girip bilýärmi? Girecek bolsa näçe berip girmeli? Bilýär musun şaratları? İmpese işi girecek olsak mı? İşi girecek olsak impese impese 20 bin dolar başlıyor. 20 bin dolar başlıyor. Eski ayda baktın sana din. Eskininki impese 200 milyon coin puldan. Eskili şu da kulağı çocuk 200 milyon impese. Yani o eski gelen baktım yine kaptan yine adam pulu olsa o yere otursa yine pul veriyor.
Şu o ne paylaşması 200 milyon pul bere bir. Oje oturacak olsa inan pul bere 2. Ha, pul vermedi mi? Gidiyor pakta, gögünüm, yıkma ekmeğine gidiyor. İkinci kine gidiyor. İkinci günün gökesiyle. Mesela adin, ben korktum uzattılar. Ben videolara gettu. İzledim söğüp kıyırlar. Ben şu pulları ne yapsam? Eceleri diye, ece kakalar diye. Ben çağırmış şu pulu verip diye, benim üstüne diye 300 milyon koşsam diye, üyde yatırırım diye. 500 milyon Türkmenistan'da oğlanlar eski öyünde kalıp diye. Türkmenistan puluna 500 milyona. Düşün. Buna karşı Yani türmede olsa da pul verenden soň üýüne alıp bilýär, şeýlemi? hava. Turmada Turmada gelirken onda. turma kalmadı. Böyle Türkmenistan turma yok. Türkmenistan ne yapayım? Yani geldi kadı görmesin. Ben geldi kadı bağışta geldi senin kadı görme. Türkmenistan'da bana men turmaya oturup çıktığımı aytmasın hiç kim. Gürlemesin. Hem mekim değil mi? Şurada %90 diyecek. %90'ı maalesef haramkorlar boyuna giyerler. Şurada Allah'tan kömek soramıyorlar. Prezidente kömek soruyorlar. Prezidente dua ederler. Yani düşün. Kaçan prezident bizlere amnisya verip ben ağzım çıkıp atındım. Şunu diyorlar. Geldiler sen bağışta kadı görme benden. Çeve dası o kadar ben o depanın sistemasına düştüm. Gördüm seyrettim. Ben o depa bana siz o görüntü bana. Balın içinde siz o görüntü gözüme. Balın çıkar. Bayramanın balın çıkar. Anış bol görüntü. Sen hangi haysi ministerin nemesi olsun, güyo olsun bolsa ne? Eşek. Mesela adını tutmayacak. Düğür rençtayda. Haysi ministerin güyo olsun bol, götünü kız. Düştün mü? Eskere oğlan alıcılık pul alma. Düştün mü? Mesela adin. Eskerler için oğlunlar, oğlun eskerler için koca 10 tepeye, nol bire, envede koca pul alman, beset. Eğer sen götün açarın, ad familyen açayacaksın. Düştün mü? Arkanı duran helen kalkasına çağırdığını açacak sen. Düştün mü? Ne minister olsun. Götün kız. Serdar. Mesela sen kudan var ya hıtırok ki. Ona ait götüne kaş sokula otursun. Oğlan kendi vırlap başladı. Narkotik yaman kendi getirip başlaптır. Mesela adin. Degen o nepa o birinci o gitmesinde. O gitmen o nepa. Ne mi tıkan o nepa'ya? Hı? İki gidek yanlışıp tuttular. Hı? Altıncı ne tuttu yine uğrat korda onun adamlarını Aşkabat'ta Elmadan girişinde. Hı? Forland başında narkotik gelip durdu. Karın eşemle gök gelip durdu. Ha? Ne yaptı uğrattınız onları? Elmadan. Aynı Şlamon'la emmeniz uyuştunuz. Hı? İçeri dıktınız. 2 minut olmadan çıkar kordunuz. Kimin adamı? Senin kudanın adamı. Doğru değil mi? Kıtırokazke. Hı? Serdar. Senin kendi göp bilen senin. Men karşı men öyle diyen utuysun. Sen men sabrayanını gördüm ha. O neme şu Özbekistan, Katar, Tacikistan neme oldu sabrayanı. Aziz sabranası oldu. Şonu gördüm ha. Yüzün eşeğin yüzden et dursun. Korkup, puts edip. Alcırap dursun. Sen Ankara git bana duhun ne çattı bir şuna bak mesela. Arkanı duran nemeye gördüm ben. Raşt Meretfa. Raşt Meretfa soldan duracak böyle ya. Skamekan duracak olup öyle gurulacak böyle sonra da. Sen gurulatmayacak olup. Sen alcıradın utayda. Sen götünü sokardılar orada hemen adam. Düştün mü? Beset parakollukta.
Hvatit sana, hvatit. Hvatit. Sen heleňe birlen alıp bermen näme hakyň bar senin? Kimiň şotuna alıp berdiň birlen? Ha? İnsan alıp beren birletiň bahasy näçe wat? Hı? 1 milyon 800 bin dolarlyk bilen alıp berdiň, bilen? 1 milyon 800 bin dolarlyk bilen alıp berdi, birlen. Birlen alıp berdi. 1 milyon 800 bin dolarlyk bilen alıp berdi. Kimiň şotuna alıp berdiň sen? Haram. Heleňe. Ha? Kimiň şotuna alıp berdiň? Hı? Özüni bir 70 üçün bağış satdyrýandyr da. Ya sen şu aydan da atlaň soran bolsa näme? Ha? Kimin hasabyna alıp berdiň ona? Sen heleň tokumy kim aslında? Heleň hagas kim? Heleň hagas Alkaş aslında. Alkaş, Nikto. Hı? Ejes kim? Tokumun aslında tokumu hiç kim sen heleň tokumu. Hiç kim. Daşmaşdy Türkmenistanly adamlar daşu enemeler işläp dura ber Türkiýede işläp dura. Şonçu ýok sen heleň tokumu aslında. Bole serediňde. Şonçu ýok. Trapka. Bağışlan eziz halkın bağışlan gatı görmän. Sen heleň üçin ular alıp berýän sen ularly. Reis sözüňi unutma. Şu taýda Burma kaç yolda burma ne? 10 defa içecek. 10 defana Oradan da böyle bağlanışıklı sen aýdýanda atlaň tasdiklayan bir komentariýa var. Şonu okaýyn, ondan soň bilen dowam et bolýarmy? Bole oka. Rusy diýe. Riskin aýdany çyn sebäbi meniň tanışym şol ýerde gulluk etdi we onuň maňa aýdyp berenleri riskin aýdyp berýänleri bilen gawat gelip dur. Hatda şeýle adamlar ol taýda oturýarlar diýe. Häzirini şol belki tesirine geçireyin. Seret näme diye. Oturýarlar diye. Hatta diye şu türmeň içinde oturan kurtoy adamın kamerasyna türmeň başlygym bir uzat girip bilenok diýerler diye. Şolar ýalaka kurtoylar var türmeň içinde. Ba ýoklar ba. Hem sen ministerler. Orku ministerler. Onke, o. O oturan yerine türmeň başlygym bir uzat girip bilmeýän bolsa onda näme? Olar üstüne çıkıp mı der näme? Aýlanmaga, gezmäge, keýip etmäge. Näme daş näme tura? Hol içinden gezipdi. Kaldırçı gezipdi. Daşarda hol içinde gezipdi. Arxim. Ana o kim şu önkü minister vardı? O haramlyk eden minister kim şu? Adı? İçerik ministeri. Ova. Mülükov. Mülükov ne yapsın çıkarttın hiç kaçı? Sebep? Hangisi sizin çıkartılıyor? Hangisi? Şol Mülük var da turma girmek'e 1 milyon dolar ber koyan adam o. Turma girmek'e. At öz bilýär. Mülükün öz bilýär turma girjegine. Öňünde kontrakt düzüşýär. 1 milyon dolar pul ber koýýar. Şu Mülükov şol neme şeýle bir gurrunga dogrymy ýalanmy bilenmek. Şu gurwanyň öllü diýilende bir şu öllü diýen gurruny ýaýradyp nemeden şu Mülükov diýilýär. Şonu gaty bir begençli, buýsançly reaksiýa beripdir. Şu gurruny ýaýratdyrypdyr diýýärler. Akça onu aydın. Ona edin akça. Kim? Akça. Kim o akça? O minister vardı akçadı. Saç kesik. Kare saçlı. Minister mi? Meclisin başlygy akça plany wa diýilen aýallar mı? Şol. Ova. Şol etdirdi, ha? Şol etdirdi. Hemeden kaçacak oldu. O vakti ben Türkmenistan değildim ben o vakti. Hemen kaçacak oldu. Kapını yap koydu.
Ne yapmış onu basmadılar? Basman bilmiyor. Onu bastılar. Prezidentin özü yani öz birinci basılman boluyor. Sen akçanın götünü adamlar kem. Arkasında duran adam kem. Yok oradan daca Avrupa'da adamlar bunu. Amerika adamlar bunu. Akçanın. Ne sen adayım? Amerika, Avrupa adamlar bu. Akça basılan yok. Şu an akçan geliyorlar. Akça neymede gezip gidiyorlar. Akça Damaşına sonra ýaly kurtoy diýen ha. tatto gurtoyu. Tatto. Türkmenistan ikinci prezident şu olmaz. Serdan şu Berdi Muhammed'den sonra akça olmazsın. Olmadı. Çünkü He. az akça damaşına arası değil de. Damaşına arası değil o. Yalanı kurun. Ana akçanın, ana mesela adayım, akçanın 300 tane mi? 400, 300 ya 500 tane mi? 300 ya 500. Tam toşunu bilmeyen kamazlar var, ak kamazlar var. Aşkat kurulu çıktı. Türkmenistan kurulu ya. Türkmenistan'da Strök uğrunda en ulu kranı var. Aşağı sana diyeyim Avrupa'da naç tonluk en ulu kran olsa sen Türkmenistan'dan baş ondan. O saatine giden pul alıp bu. Akça. Akça gününü görüp tu. Akça turmayım giden o. Yalan o. Damaştan yarsam değil. Edeni itip tu. Şu adam itip tu. Kork ya. Kalk oğlu. Bütün tohumu kork ya ondan. Bütün tohumu kork ya. Beni yarın tatardı dedim akçayım. Kaday. Bir taraf kaday. Yarın tatar. Akçanın. Şimdi ta kork ya lekin. Tohumu kork ya. Sen Tohumu. sen bugün watar Ýewropa, Amerika ele adamlar diýen bolan orslar gollaýan bolarmy onlar ýaly bolsa? Orta yakın. Putin'in töwereginde tatar köpe. Yok. O kaday geday diýenine bilenmek bolan. Putin'in yakını yok. Avrupa tarafı. Amerika, Avrupa. Ben tam şonun bile işlesem buğaltırını. Tatar diýeniň ýebreymi? Buğaltırını tanıyorum onu. Tam işlesem buğaltırını tanıyorum onu. Mesela diyeyim. Tam buğaltırını tanıyorum onu. Elini işlesem. 1 yıl 2 yıl gider işlesem. 20 yıldan 20-25 yıldan bir şey daha. İşlesiyorum buğaltırını tanıyorum onu. Mesela diyeyim. Seva akçan adını işte bula siye. Siyeler. Olar ýaly bolsa getmişiklerimizde akça ady bilen açyp akça ady bilen nemedeli. Yapaly. Akça diýsen araktyr öýdýän adamlar da. Yok. O kaday aslında. Bu taraf kaday. Bu taraftan tatar onu. Da o kelleler geliyor. Lekin o da gelende o depa yok. Men Türkmenistan turma yok aslında. Türkmenistan turma yok. Duruşuna kaz yol. Duruşuna neme. Birbirini satıla. Duruşuna bariga kaz yol. Saçtılar. Olan bariga sen bariga. Barigam kim bolýar? Kaz yol bolýar olan. Neme? Baktın maçık buraya merde. Gel daha kadı olmasın berdi meni. Menden kadı olmasın gel daha. Bağışlay gel daha senem. Sen oturup geldin. Bağışlay. Gel la bilen bilatlan hemme daxyly var. Ya gel daha nem daklı var gel daha on oturup gel. Right on deyip oturup geldi gel daha yanlış düşünmesin men gekime. Oturup geldi. Men amam oturup geldi. Başga da oturup gelenler var näme? Inni olur oturup geldi diýip o adamlar päň içindäki bolguzluklar aýtmaly. Yo gel daha men diyeceğim onku değil daha onku oturup gelen doğru yok inde. Sen ağın oturup gelen doğru yok inde. Onku doğru yok. Kutardı. Hem sen katalaşka o kaldı. Pulun var yaşayan. Pulun yok mu oturuyan. Utay bir tane arı salapla edip nakar paylap duat yürüyen. Balandı iyi yürüyen. Pulun bolsa özüne nakar pişiriyen. On tipe hemen şu kalış var. Pulun var mı koprak? Sipariş veriyen.
Şu oğdun epey gidene korkmuyor. Ha. Ben şu an Huda korkmasın. Hiç kim başına çıkmasın. Oğdun epey düşecek olsun. $1 milyon pulun olsa 1 milyon demeyin. Bağışlayın 1 milyon demeyin. 1 milyon kem böyle. Böyle $200 bin. $200 bin pulun olsa oğdun epeyde hane yaşayan. Arası koyam içen, isteyen çilimden çek bilen. Gerek olsa karneşinden çekersin. Pivanı içersin, arağını içersin, viskini içersin. Arıklayın. Telefonda böyle, telefonda televizor cağadan bir de koyarlar. İnternetten çatıp yer giderler. Gürleşi oturursun. Anlaşın oğlum depa. Ha, doğru. Yerin aşağında doğru onun sözü yok. Yerin aşağında giriliyor. Yerin aşağında girine baktım. Şunun sitenesinin yok ortasından anteni çıkıp koydular şu an. Teyze anteni çıkıp koydular. Beşik. Kurtoğlan için. Pullar için. Kim gelen vakta ay yok mu yok. Boldu gitti. Şu ana şu. Benim adı. Lekin utayda benim adamım var lekin. Benim adamım var. Oğlum ulu işkar demeyin. Orta işkar o adam. Orta işkar o. Ne için ben şunu düşünemem. 10 defa turma. Doğru değil mi? Turma. Ne şunun eskerlerini göğünü mak giderler. Ekin tikinak giderler. Paktak giderler. Nem seyahatten. Şu an kelemişler şu an. Öyle mi yırtık adeti gezerler. Eşkılan kir. Saplak buluyorlar. Saplak. Bir saat coğraf turşu kalacak olsun pul almanı. Ece kakasına diye coğraf Ece diye kaka diye ma puludun coğraf gitti diye. Coğraf bitti diye kutor diye. Ne açın oğlum diye 100 manat diye bir coğraf 100 manat o. Bir para coğraf 100 manat. Sen düşün. Koyne puldan. Ters pulun 20 manat. Bu corabın bakası odan nepen içindeki dükkanına bakamay ya Türkmenistan'ın içindeki bakamay. Yok. O nepen içinde. Eski şunu almanı. Daşından gittiğinde kabul etmiyorlar. İçinde Hükman içinde. Oho. Düşündüm. İçki mayka 50 manat ters puldan. Turistik alacak olsun turistik alacak 60 manat ters puldan. Eskiler zastavaytır aldırtırıyorlar. O eskiler göğünde yürüyor, paktiği yiyorlar. Ekin tikinde yürüyorlar. Toprağı neme, yer ağdarıyorlar. Koyun bakıyorlar. Pul adam, bağlı adamlar şlambon duruyor. İğnen buraya duruyor. Şu sıra olsa şu sıra bulatmak ki özünün göğünekte olamasa kalp liye otayda. İçinde. Bu olması gidiyor ekin tikine. Göğünüme pakta gidiyor. Ne mi sebepten? Ustasına ne 10 defa düşecek olsa 200 milyon pula mal edilir. Ne olur 10 defa 200 milyon. Ministerlik ve envida düşecek olsun başla 300 milyonu 600 milyon götürülüyor. 600-700 milyon çıkıyor kalıcı. 300 milyonla 700 milyon çıkıyor da patolur. İyi şey diyecek oradan şonça para vermeler. Olluğa. Eskerliğe gidecek olsa. 300 milyon başlıyor. Ministerstvo Pırkat enveda düşecek olsa 300 milyonla 700 milyon gidiyor. Eskerin ki işi gelecek olsun. İmpesi başlıyor 30 milyon 20 impesi 20 milyon 30 milyon dolardan başlıyor. Pisletçilere girecek olsun 50 milyon 70 milyon bakası var. 10 tepede işi böyle de kamadinin şoförü olacak olsun mesela naçan kitabın ya mesela zampatik zampalik nemez pisler olacak olsun
Yalnız 50 milyon 70 milyon bakası var. Sen aydın. Da to bir spirler git pati şu an. Doğru. Doğru. Risk gelýän sesim. Gele sesin geliyor. Sen gürleber, mende bir problemi bolla hazırdyk. Doğru ben duyan mı? Eşden. Eşten geliyor sesin geliyor. Awa. Aydy ber. Egin bele bak egin. On defa adamdan korkuyorlar. O defa böyle gazı öteki turbu kaldılar. Ha, doğru. Vişi bağları var ki orada. Kurt vişi bağları. Adam vuruyor var ki imunay. Adam vuruyor. Adam taptıysan vurmuyorken geçecekken kulunu aleyke olarak. İçeri girip kuruluş dikkat ederken vurma. Yeni çıkar. Kulunu aleyke arkasına. Eşten böyle mi? Böyle ha. Risk gürleber. Sen görürsen gurrapın yani sen görmezsin. Men hazır sen gürleber arkayın. Men gördüğün şu kamerayla bağlantılı bir problemi var. O kadar hiç kızım korkmayın. Doğru maçı o nepaya gidecek olsa ben doğru maçta pulum yok lakin öldürsün diyelim ama korkmayarım yok. Peki ben hakikaten gidecek bugün. Peki ben Berdi Muhammed tokumdan İslam tokumdan başkasının tokumdan korkmayarım yok. Hiçine yerim yok. Berden. Ha, vişi bağlı ve pul verdiler. Mesela uydurmacak olsun. Vişi bağlı pul nale çıkke. Her girende 200 dolar adam başına. Bari 2 kişi giriyor. 2 kişiye 400 dolar veriyor. Çık gidiyor. Prosek diyen şunu diyen aydan çık gidiyor. Böyle. Özleri ait gidiyor. Şu vişi bağlı özleri ait gidiyor. Şu geplen aydan boldu kurtardı. Bilirim şu gep aydan sana anarkilerde aydan boldu kurtardı. İkisi ağız bir gol çık gidiyorlar. İşte anlaştılar. Lakin 10 defa yok 10 kere. En çok böyle sanki narkotikten de oldu o. Ervet de oldu. Tato ervet de oldu. Şol arakı aydan şol kerkeden girip şol Türkmen ulugları bilen daşadyalar neşeni. Ondan sonra daha soğudan çık gitti halkara narko trafiği üçün taat deyip. Şondan sonra yine şol arakı divizyonerler boldu mu ka? İran'dan geldi şu an. İran'dan geldi tramadollar. İran'dan geliyor. Yo. Owan İran bilen terse menden Alman ondan alyan giyse näme boljak? İkisinden geldi. Tramadol ondan geliyor. İran'dan geldi tramadol. Tablet ondan geldi. İran'dan geldi. Ha, tabletka. Ne için geçen ifir etmiş yani. Düğün ifir etmiş yani. Ne için uzakla aytmaptır. Şu din barayda İran'a gelen narkotik aytmayı.
tramadol aytmadılar. Aherneke Eran'a gelen mesela gelen tramadol aytmadılar. Aherneke. O zatlar gıdıklandıran o var. Ne için? Ähäneken o zat gıdıklandıran o var. Ol näçe adamlara provokasiýa etdirip bilse, näçe adam tutturup, odatyp, dılyga düşürüp, allap bilse şonça o. Bolla. O keramat. Bolla. O son tarafını tutup, şoňa degdiň, şoňa dil ýetirdiň diýip ýazýanlar bar ha. Mene hayran şulara. Tamam onu aydın. Bolla onu boş ver. Gurbanoğlu az şulara lay. Yok sen onu boş ver sen. Tamam aherneke de açtın sen. Aherneke. O burke kimse aksaçlı adam var ya. Terzi Türkmenistan'a kuruyorlar. Krasnodar'da Balkanlı. Ya garillan ne? Ona tajanok yapıları garilla. Ne tajanok Krasnodar'dan gitti İran'a. İran'a Krasnodar'dan girdi tramadol İran'dan. O zatlar olur gıdıklandıran ok diyen sedem şol sonraki dotyrdun ayris. Diyeceğim bana ağam. Bulur gurluya pang gurluya. Ne aytsam bana? Halta var. Haltın içinde duruşuna bir hova oluyor. Halta değil mi? Ana tekerin içinde hovanı uydurup maşın yürüyor ya. Ağzını hova uyurtuyor bulur. Ben düşünemem. Götünüzden geliyor ama konkretine çıkın ortaya. Aydınlar. Narkotik yatırın dinler. Berdi Muhammed'i hücum edinler. Tapın berdi Muhammed'i götünden bokuna. Devlet bayhana töhmet atmak ansat. Görükçilik etmek ansat. Ağına sinek konurup, kıllığını aktarıp dinleyen köp. Yola, ben az vaktim kaldı. Az vaktim kaldı. Men barın. Men az vaktim kaldı. Az vaktim kaldı. Ben ondan sonra ben bunların hemmesine tutuş A'dan sonra bu alfabetin A diye la başına. Sonra ya bu kurtarıyor. Sonra adını başlayacak mesela. Sonra Türk. Türk olacak. Lakin men istemaktan onların dursana. Neme Gurbanoğlu gelmedi Japonya'dan nidin oğlu. Malumat var mı şu arada? Geldi. Üyünde. Yok men geçen edek men geldi görkezler zat dedim ben sen yok intak gelin ok dedin ha. Şu ayın 5'ini akşam 6'sına gittim onu geldi. O kalan hepsi mantas. Ne sanacağım. 5'ini geçen 6'ını günü gittim. Şu ayın 6'sında geldi. Özlem gelende Yeközü geldi. Ayalı öngay. Öngay. Ne sanaydı? Geleni var ha. Onu korkuyanlar yok da. Yok o zatken tayini kul geldi. Anardan beri uğrat kelini hazırlık kul geldi. Tayin bol kaç. Tayin bol uğratsa da emedarlar. Buradan Türkmenistan halkının ayağı Türkçecek. Bizim arkadan öldürdük çıkarmanı da buradan öyle vaktan. Neme risk por soru var. Adalet soruya öwedgelle atay farada köçü gurrumsuz. Anamlara çeşmeden malumat yok. Gadowlu dağı diye. Son hava yoklay. Adalet ata özgürlük atay kim o? Meclisin başlığı. Şu neme Niyazi öldürülendi meclisin başlığı değil. Son batırlı şu. Köşeli. Şeyle olaymasa bilemem. Kalsam köşeli.
İzine. Onda ben sen o tarafa değinmez istemiyorum o tarafa. Mağaldım, bağlıbatım kel değinmiyorum o tarafa. Beni koşmasın o tarafa. O tarafa koşulmak istemiyorum. Ben aram qoğulurman. Olurun başı yanılmasın. Mesela olun neymeler Türkmenistan da. Biz onda şunun lükçe cemleli mi? Sonku aytacak sözden var olsa, bir yarım saatı geçirmeli gayret et. Diyeceğim var diyeceğim in son kebaydın. Yaş olunlara diyecek. Yaş olunlar mesela men gen düş beni oğlu kişiler aytacak. Bol dedinler. Yurt dışında isteyenler, yaşayanlar, okuyanlara. Mesela problem etmeyen, zastav etmeyen, özünüz bilen, öz yaşaysınız. Kaysını üylendiniz, kaysını çağınızı, kaysını aktınız, ladınız var bilen yok. Barlığın huzurunu görünler. Ayağa dikelinler, kellerinizi istedinler. Bu geçişine gitsek, edir Afrika gününe düşesin. Afrika gününe düşesin. Suriye demeyeceğim. Suriye diyecekken ben. Afrika gününe düşesin. Susuz, gazsız, içsiz halet. Bizim hükümet, bizim öz hükümet olmuyor. Kaysi bir yurdun eline öyle, yurdun yaşlısı yaşıyor. Çoğultu sonunda. Garanti uzatır. O garanti. Ben kendim biliyorum. Sen bu eşittin, korktun, gelip tu, videosuyum kazakları. Bazı ministerlerin özü, Suat ministerlerin özü, banka pul koymuyorlar. Ona pul geçirtiyorlar. Size Türkiye'de aydağız $100 muhtiyesiniz, $1000 muhtiyesiniz de, $100 $1000 muhtiyesiniz, o ministerlerin pulu geçtiği beri. Ministerlerin özü, neyse pul kendi geçirtisi beri, konseştiği begeniye. Ola milyon dolar pul geçiriyor. Ola bildirmiyor. Bir günde, $100,000 geçirdi, $100,000, $10,000. Ola o pul geçti olara. $100,000, $10,000 pul veriyor. Nema olara bir yerde keyletti, bir kandıkta. Bir kıyıda maşina alıp verdi. Olara şu. Gecen bir kıyızına, heleyine. Şu olara. Aslında olara kıyınam alan pul değil. Köşenim alan pul değil. Olara pul geçti. Son kellerini işlenler. Ne yapacağım? Polonya tarafa, Avrupa tarafa muhtetçilerini koy, Rusya tarafı muhtetçilerini koy. Ne yapacağım? Türkiye. Sonra kellerini işledinler. Ne yapacağım? Türkiye sıvat magazinlerde, rahatlarda başladılar. Preverka, kapıların ağzına, kimlik soruyorlar. Evet. Kellerini işlese, yine Türkmenlere hücum gitti Türkiye'de. Son kellerini işledinler. Ne yapacağım? O gavat gelenlerden Türkmenler şol Suudan merkezlerinin içinden gavat gelenlerden metro duraklardan, avtobus duraklardan, drolgolardan, dağıtlardan gavat gelenlerden Türkmenler diyorlar. Doğru da anlaşıl şeyle mi? Doğru. Hakikat fakt o. Mesela açsam bundan 4 iki advokat bolup bir oğlan apkap bilmediler. Benim oğlum hiç yok. Hiç oğlum. Ona bir Devlet Bayhan hiç saat etmeyen o tür hiç saat etmedi. Hemme adı biz ettik diyenler onu hakikaten amgatı ulu iş bitirip Türkiye'nin içine saçıp gidip dururlar da. He? Mesela Türkiye'de Suriye'm var, Oğlan'ım var, Arap'ım var, Gürcistan'ım var, Özbek'im var, Azerbaycan'ım var, Tacik'im var. Oraya hiç kısım değmiyor. Türkmen gördü kapmanı. Türkmen gördü yığmanı. Ne mesela yaptılar? O Serdar'ın ettiği işi. Evet, Serdar ne açıklar? Serdar koğuş yaptı şu an. O sırada koğuş yaptı. Ne yaptın? Ne Türkmen yığsa Türkiye'de ne Türkmen yığsa Türkiye'de Serdar çünkü ministerin pulu az geçti.
Türkiye. Biliyor musun? De onda bular şol Türkmenistan'ın haram pullary şol pul uyanlary, pul aklayanlary, galp pul aklayanlary şey demeçe kolyalar da adalça kolyalar ha? Конечно. Deve. Vay, bu Türk devletleri hayvan işler bilen meşgul olanlar ekene. Mesela değil. Hala günde bir adam mesela günde 1000 adam vurasın. 100 olur. Ne oluyor? 1000 adam değil mi? 500 adam vurasın. 500 adam vurasın. 500 adam 100 olur. Ne oluyor? Düşün. Bir ministerin bir yıl pulu oluyor. Geçen pulu. Ya 6 ay pulu oluyor. Geçen pulu. Bir ministerin. Oluyor. Şöyle uyuşak bu kilesine. Bugün halkına beraber tutarsa. Özüne paydaşıp oluyor. Öz kişisine paydaşıp oluyor. Halkına zarar veriyor. İki tarafını yemeyiz ya. Ortada ministerin götünü açması diye. Ministerin götünü açması diye. Bir. Halkına zarar veriyor. İkinci öz kişisine paydaşıp oluyor. Neyse minister kendi kapta öz kişisine paydaşıp alıyor. Puldan. Ya falanca minister tutuldu. Falan milyon dolar pul çıktı. Falanca milyonluk altın çıktı da. Yani hükümete giden o. Ölçüsün gidiyor. Ayısı bir hükümete gitti. Giden o. Bize de jurnalist yok hükümetinde. Yani yazıcı yok. Bize argüman. Çıkarıp ayısı diye. Manşatı, manşatı pul, manşatı hükümetin hayırına gitti. Ayden oklar. Ayısı bilmiyorlar. Bugün yani istiyorlar. Çok böyle ama istiyorlar. Bana geçen gece Türkiye'nin kayıt bir ministri Mitchell'de neme okudu. Evet. Yani neme gayette bizim Atavatların Türkmenistan diye de bizden kadar izni ait koydu. Hala doğru izni mi bilen mi izni özünü kovattılar. Ne hak ettiler. Bizlerden kadar görmen Atavatların Türkmenistan'ın bizim aslımız ya. Bizler sizin ise ettiğimiz siz bizim başımız tacısınız size. Şu gibi aytıp koydu. Öz prezidentinize yakasını üstünüze koydu. Siz bizim başımız tacısınız. Yakasını siz üstünüze. Şu etti. Ne Serdar, ben sana buradaydın. Senin günün az kaldı. Datu az kaldı. Yani ben sana dedim, Ecem Kakam'dan, ben tokum tiyicinden uzak dur. Durmasan, yaman erbeylerin seni. Meni alsanam, meni yıksanam, meni öldürsanam, men adam kalya, men ona fleşka taşla gideceğim. Fleşka taşla gideceğim vaktan, Devlet Bakanı yeter. Devlet Bakanı yeter. En son geç yeter. 1 yıl var, 6 ay var, 2 yıl var, yeter. Devlet Bakanım şu zatı fleşka çıkarıp korkmasa, benim şu efirimi helal etmeyin. Niye razıyım Devlet Bakanı'ndan? Men özüm nisipos yakında niyetlerim ba, birzat niyetlerim ba, planlarım ba, men özüm çıkarıp berýär sana. Ştaýdan bir sorum bar. Reis. Kur'an-uly haramda lewatda kafarap etrafyny Hytaýlylara satypdyr diýip eşitdim. Şonu reisten maglumatyň çynlygyny anyklap bolarmy diýär. Ya ben dolda ser dolda hadi her zade aýstursun onun näme sol gidýärdi bilenmi? Her zade fak gurrun edip otursun etoskyny näme bolup gidýär bilenmi? Ýert haltaýanak gep burun çıkıp başladı. Onu fakyny nisip az günüm kaldı. Näme-de görkezýär? Kıstanma. Düşnükler. Onda jemläli. Fak günler. Bugün men Serdar'ın en son video kaydını istim.
Serdar götýärlaňa bolup çykypdyň sen özüňe götýärlaňa bolup. Götüňe tuýam ýokken seni. Horajyk gelme özüňe. Götüň aşa balaň aşada lasyny diýekeniňe. Lasyny diýekeniňe. Taý şoňşa taýyny görebilýän bolsaň. Maňa habar gelip dur baňa. Lasyny diýeken. Lasy hem şüýemiş. Narkoman, sen narkoman, narkoz, sen özüň üşüýän sen narkoz, garanyşy tekipden kalyan içine koşup. Haram bilet. Sen haramda, sen lasyny giyme, narkozni taksa, biraz yi, iýip. O bilet, deleňa, pantaly, deleňa, öňkilerine. Endi gelip bilmeýän, soat özüňkilerine oturýan sen. Öz kudagyň oturýan, iki tane awgan ba, un çağırýan, oğlanyň me goýtanýan oğlanlaryny. Oğlana sana baranda näme bo etip barýa? Tandyrlama bişirip barýa. Oğlan tandyrlamalar. Ha? Näme alyp barýa? Enu daçaňa. Ýa-da ýokarky, näme şu ady? Ýokarky. Näme diýersiň? Ýokarky biraz ba. Orda sen toýsalyň gap aňaragyny sen üýüň ba, daçaň ba. Bagyr, ýokarky bagyr daçaňa alyp barýarlar. Ýokarky bagyry. Serdar. Senin var hem ağzın geçti. Ha bayna şu vakti näme etsen? İki sonunda ogyda, ha? Serdar. Sen tutsa bolar. Var. Sevgilme. Senin dilin haram sen, dilin haram. Bayna eden için. Risk Cemlali. Yolda. Bulurun bara namazına mescid nämen gider. Böyle mescid adı gidiyor. Aytmayın Allah'ımız getirsin, Hudamız getirsin beni. Tövbe etsin estağfurullah. Bulurun ettiğin şey. Ben aytmam bula hiç adam bolmuyor. Adam bolmuyor. Bulurun dünya. Bel önem var ya. Belli bir ortadan kurması. Anlaşılan tıkma bulurun. Sorun değilsin tıkma bulurun. Sorun değilsin tıksan ama onun adam bulurun. Bir bilyatçılar, bir bilyatçı ama onun adam bulurun. Düşünse ondan. Başka imkan yok bulurun. 10 defa bolmuyor bulurun. 10 defa özü bulurun. Bolmuyor. O defa ben korktum ben. İstedim ki abi bizde iPhone 14 yok var ha. Şoň üçin o ayagarlygyna kanala hüjümma ýa-da zordan alıp çykdyk. Sen aytmasana. Men böyle iPhone 14'ümü 2 gezek ben alam pişman ettim. 2 gezek 2000 liradan pul verip näme tıktırdım o. Zaten tıktırdım. Birinci ben kuydu. Aklıma kuydu. İkinci gezek tıktırdım. İkinci gezek kuydu. Üçüncüne de koydum. O üçüncünün yarısı diye mesela iPhone'un birini de bilgisayara geçtirdiler ben sonunda. Anlaşılıyor. Risk şu günkü maglumatlar üçin ähli tomoşaçylarymyzyň, ýürekdeşlerimizin şu diktatorluklardan ýedir çekken ähli halal pek niyetli päli düzü watandaşlarymyzyň adyndan men taňar ýakatna aýdýan eliň ýüzüň dert görmesin. Gysga wagtda toý saçagyň başynda oturşyp şu günleri ýatlamak emmamede nesip etsin. Köp sağ ol. Yoda insan gitmedin de. Ben oğluna biraz açık. İnsan gitmiş de. Erkek olunlar. Vicdanlı olunlar. Lebizli olunlar. Sözünüz durunlar. Tükürdün yalamanlar. Tükürücünüzü. Erkek olunlar. Özünüz del. Özünüz katanızı boş verinler. Yaşın duran adamı satmanlar. Pul için. Biraz namuslu olunlar, vicdan olunlar, başınız dik olsun. Kan üçün, haram pul üçün özünüzü ılgatmanlar.
halal kazanma uğruna düşünler. Halal pul kazanma uğruna düşünler. Başka diyecekler. Hemen Allah'a tapşırın, Allah'a emanet olunlar. Erkek bolunlar özüňizden. Erkek bolup bilmeýäňiz mi? Çıkınlar, heleň balagyny giýinler. Ha, doýlagana nämesini efirine ýazyňlar, puluny men berjek sizlere, şu köýnüň bakasyny. Seçiňni alyňlar heleň bakasyny, pul men uratjak sizlere. Men berjek. Erkek bolunlar lekin. Erkek salaýasyň, erkek bolunlar. Bir gün satlar. Şu pul meselesine girdim, olan ayak alığına yazıyorlar ha. O siz pul verýän ekeniňiz, pul paýlaýan ekeniňiz, bize de berseňiz diýip. Ha. Kim ýazýar? Valla. Onlarça milyonum yetmeýär bu zatlar. Yok, ne düşünmem o gepler? Ne düşünmem? Ne pul paýlaýar? Bizler Şeýdip ýazýanlar şeýle ýazýar. Siz diýär pul köpege diýär ekeniňiz diýär. Bir ýerde diýär gördüm diýär, aýtdylar diýär, siz diýär şular ýalaky pul kömege diýän ekeniňiz. Bize kömege diýersiňiz. Bizler näme edýäs? Halal adama kömek edýäs. Adam satmaýanlar. Hakykat. Tamam da onurum halal adama. Onun halal bolup bolmanyny nerden biljek? Adamlar sen aýdan başga zatlaryny sereden ok, dinleýän ok. Diňe şo pul berýäs, eger size pul gerek bolsa döwlet agaýy tutun, meni bereýin diýdiňe bolly. Şondan soň diňe pul aýatdy hemmeden. Şeýle Türkmen halkyna, Türkmenistan halky söz satypdylar. Ýok, şeýle de ay borda var. Jemläli ýöne şu pul meselesine girmesen gowy. Böyle ilk çok sözü batacak. Lekin ondan muňa gelmeňler, habar ýetirmeňler maňa. Utaydan maňa habar gelmesin. Maňa risk, maňa fark gurun bersin, men kömek etjek. Ondan muňa habar etmeňler maňa. Ondan gep uratmaňlar maňa. Gerek däl. Onun üstünden gep gelmesin. Risk maňa fak gurun bersin, men kömek etjek. Fak gurun gerek mi? $100.000 istýän. Berýäňiz barmy? Mesela argyna hak $100.000 berýäňiz barmy? Bir fak video zapis, fak imza, podpis boýunça garantiýa $100.000 berýäňiz barmy? Men size berjek. Doýla baýkan üstünden çykaýyn. $100.000 istýän. Berýäňiz barmy? Gaýsyňyz götüňiz çatda bolsa, doýla baýkana ýazyňlar. Men size bir fak gurun berjek $100.000. Ana yolda açık gurlaşayım. Yanlış kategori yolda. Yanlış mı? Sana yazsalar $100.000 verseler. Pul alan sok, $100.000 pul alan sok, men fak kurun verecek şuna. Video hapsını verecek. Gayet olsun gelsin. Döşünü kakıp. Gelip bilmez. Mesela Dilucunda gelirler. Men am çıkken, men söz vereyim. Risk ona loktel. Ulanmıyor. Ulancık boldunuz, yanlıştınız. Korkuzam görjek boldunuz, yanlıştınız. Sen 100-150 diýen. Aňyrdakylar şol material üçin 2 sesini 3 sesini bersen näme? Agamjan. İlki gorkasyna şu pulda, ondan soň oýnama, ona sözü var. Ara, ona sözü var. 2 sesini gorkazarlar sen ele geçirjek bol. Ha, menime? Aňyrdaky tanış bilişleri has ýokary wedip çykarýaly. Agamjan. Olan gitmejek zady ýok. Ýöde ara, $100.000 pul berýär. $100.000 pul berýär adam kazzo bolýar, ýazyňy çykarma. Sen nereden tutýan ýa? Düşündim. Berýär, kazzo bolýar, ýazyňy çykarma. İşli adam bolýar. Sen $100.000 için bir informasiýa alacak mısın $100.000 için? Alacak mısın? Hani ak yürekli aýtsaň özü. Ha? Ýok. Bizim olar ýalaky alış satış saatlar bilen işimiz ýok. Ha, şoň üçin ýazyňy çykarma. O puldy berjek adam kazol bolýar, ýazyňy çykarma. Hiç ýazyňy çykarma. Sebäbi o puldy berjek adam kazol bolýar. Bay diýip bu adamlara, ýazyňy çykarma. Boýla izi kalkın başyňyz dik bolsa, jaňyň sag bolsa emmeňiz. Oda sen taňara kasyn, taňa garaşdan çykmaýyn işlerden men. Boýla, hazır.
minnettar. Ekran doganlar izleyiciler Türkmenin kanalının bu gedekki gönýäliminden biz diktatorluk rejimlerinin Türkmenistandaky owadan nepe zynanyny nähili syýasy hem ykdysady tähditler bilen ulanýanyny bir gorku mehanizmasy şol wagtyň özünde de paragorluň, korrupsiýaň çeşmesi hökümünde nähili ulanýanyny barada söz açdyk. Risk şol wagtyň özünde diňe owadan nepe de beýleki türmeleňim içinde gaty aýlganç paragorluklyň pulluň aýlanýanyny, ummatsız pulluň aýlanýanyny umuman türmeleň Türkmenistanda ýapyk, ýagny şo taýdaky adamlaryň bilýän we gazanýan ýapyk bir biznesine öwürlenýär barada gyzylan gymmatly maglumatlar berdi. Ondan taşaryn Serdaryň täzeň soňky gazanjak videosunda Serdaryň o terýärini görendigini aýtdy. Ýagny Serdaryň soňky keyplerini, soň Türkmenistandaky aýagallygyna halka şu wagt berilýän neşe siýasaty barada da söz açdy. Alyp barjylarym, kommentariýaçylarym özlerinden bu toparlady ulu boşandy goşdylar. Hemmesiniň eli, ýüzi, görjegi gowy bolsun. Ihlasam murat, taňry ýarkasyň toýlaryna aýtsyn. Ýene-ki efir duşuklaryna çenli mehriban doganlar köp sag bolun. Allah ýarkasyn toýda saglykda görşeliň, gyska wagtda watanymyzda görşeliň. Sag bolun. Risk sagja bol.